İman nidigi Hudaý Taala bilen ýaşamak şuurun aydın tamamım. Hudaý Taala bilen ýaşamak, Hudaý bilen dünýeden geçmek, kabrında da Hudaýyň rahmatyna bolmak, kıyamatda da Hudaý bilen bolmak, cennette de Hudaýyň rahmaty bilen bolmak şoň adyna iman diýeli. Kafirçilik näme? Kafirçilik diýdigi ýaşamda Hudaý gerekkä diýen adamlar, ola kabrda da olara Hudaý ýok, kıyamatda da olara Hudaýyň rahmaty ýok, dowlukda da olara Hudaýyň rahmaty ýok. Maňa adyna kafirçilik diýeli. Inha Allah Taala aýdypdyr Qur'an-ı Kerimde: "Femen şa'a felyu'min we men şa'a felyekfur." Açyk Qur'an-ı Kerim diýipdir. Halasan imana girersin, halasan kafir bolarsyň. Minnet etme ýoluň intihab edagy diýipdir. İmana girersen men nurumda, dünýede we kabrynda we kıyamatda cennetde men menen diýipdir. Emme kafir bolsaň, dünýede de men rahmatym ýok, janyň çykjak bolanda da men rahmatym ýok, kabrynda da ýok, kıyamatynda da ýok, dowlukda da ýokdur men rahmatym diýipdir. Ene baňa adyna iman diýeli, oňa adyna da kafirçilik diýeli.